Salam merhaman dogonlar. Iri birleşler, gadyrdan tomaşaçylar. Öňüňe bereket, ömrüňe bereket. Gaty ýada bolan üçin sesim bir hili nemerak, şoň üçin aýplaşma. Bugünkü men efiri ýene riske açyp berdim. Ýöne şu efiriň öňünden bir seze gysgadyk ştaýda bir maglumatyň gysgadyk bir delan alınıp barylýan işiň ucundan birazajyk maglumat bermek isleýän ýadyňyzda bolsa öňkü efirlerimizde şulara ýalyky Türkiýeden Ýewropa ýurtlaryna adam gaçyrýan, adam sewdasy bilen meşgullanýan adamlaryň marşrutlary, bular kimligiň üstünden nähili gidýär, adamlar nähili allanýar, adamlara sygynma, halkara goraw, syýasy status, syýasy goraw gaçypatan zat alyp berjek tip adamlary kimler näde barlaýar, kimligiň üstünden edýär şu zatlary. Şoň bilen malaşykly pur topar elimede materiallar, maglumatlar getirilip görkezildi. Şol maglumatlary gördük, tasdikladyk, anykladyk, bir näçe çeşmeden tasdiklatdyk diýipdim. Oň üstüne de bizde halkdan gelip gowşaýan materiallar, maglumatlar, zatlaryň üstüne goşup şolara berdik diýipdim. Bu proýekti, bu deriňe bu barlaryň alyp barýan Birleşen Milletler Guramasy we Ýewropa Birleşigi birlikde ikisi himayet edip alyp barýar. We şu barlaryň netijesinde de Türkiýeden Ýewropa adam sewdasy bilen temadaky şu barlaryň proýektiň içinde de bir dokumental film da düşürilýär. O taýda da biz birlikde işleşdik olar bilen. Şol maglumatlardan şu maglumatlaryň içinde de geçen bir şulara ýalyky maglumat var. Ina görýän bolsaňyz ýanymda bir biznes planlary gürleşip oturan şulara ýalyky ady belli adam satýanlar, kazyollar, maşinlikler, kezzaplar var görýän. Şolaryň ýanynda şo taýda ok bilen görkezilýär biri. Şolun profili Meder Kızıl Elma, ýagny Kızıl Alma diýe. Bu Meder diýilýän Kızıl Alma nemesini ulansoň, lakamyny ulansoň, bu öňkü Kızıl Alma bilen köp ýatyp duran. Indi kim bu Medar Kızıl Alma diýilýän ýa-da Medar şirket, firma bu näme bilen meşgullanýar? Bu şulara ýalyky dokument işleri bilen ýanky sygynma biznesi, adam sewdasy ýaly zatlar bilen gyzyklanýar we olaň şärikleri, zatlary inha görýäňiz, bular hem şey biznes planlar edip oturýarlar. Kim kime status alyp berjek, status alyp berýän eýle gurrunlary inha şulara ýaly bolýar. Men bu biznes bilen ýakyndan uzakdan hiç ile arabalaşym ýok diýdim. Hakykatdan hem ýok. Bar olsa suwud etsinler. Ederler de bir wa. Ziyan berjek bolarlar. Ýöne häzir nämeseler etsin, näme gün ýaly parlap şöplet açypdy. Şoň üçin men bilen baglanşykly bolmaýan, dahaly bolmaýan zatlar bilen baglanşykly gürläp oturmaň manyzy ýok. Agam bilen baglanşykly ýok. Agam jipli, dutarly alawaynam alyp gelip durýar. O azatlykda näçe video berildi. Türkiýanyň kanallarına näçe video görkezildi. Bu adam näde geldi, näme ýollar geçdi, kim zat, bu zatlar bilmeýän zatlar da. Argumentlerim özi ýaly bar. Paraşaçy, operativnik bilen tuwaledin ýuýanlar. Inni şartlygyň ýerine geçip ýa şartlyk ýaly beýleki hökümetiň tarapyndan bolanyň ýerine geçip şolardan bir ökde inhasar edin. Bir şolar ýaly biznes planlary işläp düzüp bir gatul üstünlükler gazandyk diýip öz hyzmatyny hödürläp olar bilen dawalaşýan bolsa men näme dahalmam bu işlere. Şoň üçin şo taýda da inha riskem sokýarlar ara. Riskin hiç ile bu zatlar bilen uzakdan ýakyndan riskin hem dahaly ýok. Men bilen baglanşykly men eňneşlerim hem dahaly ýok.
İnha şu şayka şu zatları edip ber. Kezzaplar. İnnem täzeýil gurnajaklarmyşyn. O taýnyň bakasyny da ýazypdyr. Adamlary ýolmak, ütmek, ağlatmak üçin wara her zat edip görýärler o bular. Başga da gurulun köpüne gerek gelmeýän bu zatlar bilen nemeden iş taparyna taýýarlyk görýän şoň üçin men söz mawdutyny riske berjek, hamala risk ýalyp öz adamlarynyň adyndan bular dürli profillerden her hili ganjyklyk edebilýän adamlar. Döwlet diýip profil açdylar, bir topar profil, soň baýgan diýip açdylar, çemeniň adyndan açdylar, bir topar adam Murat Gurbanowyň adyndan hem açylanlar bar. Bir wagtlar ilki başlarda şular ýaly sokuşuklar etmäge bular öpdi. Bulan motivi, bulan ýasalşy, bulan tebigaty, bulan naturasy şu kazyollyk şular ýaly işler. Başga da bular başaran. Şoň üçin ondan bunda zat görýän bolsaňyz, suw ýaly orça ýazyp durulur. Ýene suw ýaly şular ýaly kommentariýalar zatlar ýazýarlar, ondan bunda adamlaryň arasyny bozjak bolup zat edip bu topar hele görürüm, gıйбат, boş görürüm şu zatlar ýaýradýar. Ýöne men tanıyanlar tanıýar. Men ýazyş istilim 94-nji ýyldan bäri bilinýär. Gepuriş istilim adamlar öwreşip giden gulagy gözi. Borlaýan näme bolsa şo bolsun. Şolar ýaly. Şoň üçin men bilen baglanşykly bolmaýan zatlara haýsam bolsa biriniň bir zadyny tapyp, haýsam bolsa biriniň bir kemçiligini, aýbyny tapyp maňa ýönkejek bolýarlar. Men bilen, biziň bilen baglanşdyrjak bolýarlar. Eginleşlen bilen nämeler edip. Ýok hiçli, hiç tat ýok. Tapy bilen oklar. Öz götleri ýa, öz götleri açyk. Öz jenaýatlary. Goý dowam etsinler. Näçe köp suwutnama berseler şonça bol. Iň soňky videosunda da näme diýär? Çağalan gözüniň öňünde diýär. Çağa eýle-eýle diýmer, şeýderin beýderin. Inni bu metod kimiň metody? Enkevedən metody. Stalin'in metody. Enkevedən Stalin'in miras goýup giden bu metodlaryny adam gıynamak, adama zulüm etmek, adama haýwat atmak, batyş etmek bu metodlar kim bolanýar? Türkmenistanyň diktatorlyklary, we şo diktatorlyklaryň jillatlary, kazyolary, ýallaklary, hyzmatkarlary bolanýar. Aýdylýan diýilýän zatlary, diktaturan tarapdarlary we diktaturan edip beren zatlary bilen ýan-ýana bilelikde goýsaňyz tapawdy ýokdur. Şoň üçin mundan soň nähili tökme datanna, şyltak atanna, garalajak bolanna. Götü bolmaýan ýaly özüňki görnüpdir. Vesselam. Menden size jogap şu. Ondan şu taýda oturan maşenik bar ýa şu Nuru Şagal. Eger bular ýaly kukurutoy bolsa, bular ýaly virtual prezident bolsa, halkara guramalara gatnaşýan bolsa, halkyň aladasyny edýän bolsa, bu samsyk alkaş, halkara guramalar çağıran ýygnatlaryna içip, sıçıp, palçyk bolup, näme üçin maskara bolup ýör? Bolýar, şahsy durmuş. Näme etsen şo net 4 diýwaryň arasynda. Ýöne ho çağırlayan halkara ýygnatlarynda bular ýaly bolmalylar. Sen halkyň adyndan gelýän ýa-ni. Men halkyň aladasyny edýän ýa-ni. Bir aktivist diýäňi, o şumy aktivist. Siz Türkmen halkyny maskaralamakdan başga, Türkmen halkyny ağırlap, barbat edip, ütüp, ýolup, ogurlajak, talajak bolup pul dilenmekden başga, içip saçıp maskara bolmakdan başga. Näme demeňiz bar? Başaran eden zadyňyz bar. Bular ýaly maskara bolmagy, hemme zadyňyz bilinýär. Wagty geler, hemme zat ýerlerine goýular. Şoň üçin siz tutaryk bermäge dowam edin. Berekella dolu gaz bilen hasan bagtly dowam edin. Ýalňyş gidip oturýarsyňyz. Ýöne saçyp gidip oturýarsyňyz, içi geçýän ýaly. Dowam edin.
Risk sözlerine hoş geldin. İlki bilen şol sen ýazan zatlaň dik görkezlen zatlar bilen başla. İstesen nerden başlasaň şo ýerden başla. Men mikrofonuny ýapýan, oturýan. Efirdenki risk. Salamu aleyküm döwelde. Salamu aleyküm eziz halkym. Janyňyz sagmy, sag, aman ýurtsyňyz hemmäňiz işiňiz ýürýärmi? Täzeliň geljek täzeliň kutly bolsun. Geldik 2023'te diktaturadan dineli, yalançılardan, kanxorlardan, bir-birine süýkenip ýürenlerden bir dineli, bir Allah korkusy bar adamlardan 2023'te çıkaly. Risk. Bugün çıktı. Ýadyndan çykardyň diýip ýazdylar şowa. Ruhsat berseň ýekejemün. Ruhsat isleýän bolýarmy? Ay, orada senin. Awa. Şu medar şirket diýilen şu biznes medar diýilen konsolosluk bilen gönümel ara bağlanşykly, şoň bilen gönümel işleşýän hökümetiň tarapdary diýe. Adamlardan Ýewropa uğrayan adamlardan 3000 bilen 5000 dollaryň arasynda alyp şu ustalaryň arasyndakylaram bulara müşteri tapyp berýär. Biznes plan edip oturýarlar. Şolaryň üstünden şolar ýalakay Ýewropa adam uğradyp adam söwdasyny edýär. Şolar şu konsolosluk bilen konsulluk Türkmenistanyň Istanbul'a konsulluk bilen arasynyň gowdugyny bile işleşýärni. Şunun hökman aşağı çatıp şonu aýtmadan ýadyňdan çykardyň diýip ýazdylar şu var. Siz aýtdyňyz da ýeterlik. Risk bağışla sözsene. Ya. Bugün çıktı bu. Enemaymun çıktı. Sıçça bulunca sıçça 7 dedi, 8 dedi, 10 için. O öz işin. Ben sana değindim mi? Sen ne için bana değindin başında? Sebep. Aytsana bana şunu. Ayt şunu. Sebep ne için değindin bana? Ne sebepten değindin? İciz görecek oldun mu? Yanlıştın. Ben seninle icizle gurlaştım. Yanlıştın sen. Enemaymun. Ağzından sözü iskiden ok. Götünden hem karşılığı iskiden ok senin. O bir. Döwlet baýkanyn algy bergiň mama. Başgasyna algy bergiň mam. Meni goşma ortaga. Mesela diýene mesela maňa deginmäň. Men efirde aýtdym, deginmäň, meni uzak durun. Delil aljak bolýarmy? Delil üje berilmeýär, berildi. Eli döwlet baýkanda, gediň şu döwlet baýkany alyp bilseňiz alyňdy. Mende delil ýok. Flashcam ýok, hiç kalmadı mende. Diňe 12 okum kaldı. 12'de okumuna pistedim kaldı. Başladım kalmadı. Anasılara cevap. Son. Bugün bana çıkar gör kadar riskin diye yazan diyesin. O men o men yazışım değil o birincide. Benim yazgım ona yazgım yok. Ona poçerkam yok benim. O benim nemem değil o. Hemşe ben yazmıyorum. Benim stilim değil o hiç. O sen sözlüm düşün zadın ol körmeli onun için profesyonel kriminal olmaya gerek yok. Over. Gelip ben anlayamadım. Men imo kullanmayan. Niye de men imo kullanıyorum men? Men imo kullanmayan. Imo kimin imo olduğunu bilen. Agent. Kazılı imo. Men ne medin imo kullanma değilim men. Men imo kullanamak men. Men 2020'den beri imo kullanamak. 2020'de ilk sonki ayırdım. 2020'den beri kullanmayan imo. Hemen ortadan emes dursun. Özüne öz ayağını önü çalıştırсын. Men sana babana dedim. 2009 dedim. Men 9'unu verdim sana. 90 yıllara geçsen 90 yıllara geç. O zamanki baban eden işleri var diyen. O zamanki alan cayları var diyen. 90 yıllarken. Men hemşem
tam net aýtmaýan. Men şoňam taňa tam net aýdamak. O kağıt yazılan 90 yılın delasını açalı. O delan burucu mende var. İşte. Ha, kağıtın ne için basıp gitti? Dur kağıtın halinde geliyen. Mesela. Baban seni 10% doğruda kulluk etmedi mi? 10% doğruda baban 10 diktatörü, ilk diktatörü boyun ekmedi mi baban? Senin baban gidi boyun ek başladı başına. Kağıtın gelir. Kağıtın ne için boyun ekti? Kağıtın ne için zaten basılı durma? Şunu açsana sen. Açsana. Dayzaların da kağıtın ayal doğanları. Olur ne bulaşırdı? Oları açsana. Sen halka çıkıp açsın. Menin kağıtım şu sebeple basıldı. Şudan aldı. Şudan näme etdi. Oğladı hökümetin şöyle halkın pul neydi, hökümetin pul neydi. Şudan yedi. Ayçılar çıkıp. Sen şuna özüňe diýen Bodrum meydandy. Bodrum meydanında kan Bodrum meydan. Bodrum meydanı sen boğulup kalarsın kişiler ortuna, öz kişiler ortuna. Yanlış mı? Degin mi? Ne için deginsen, benim şoň sen götün pokunu aç başlayan. Ne için degin, ben şoňça açarım ben. Erti bir gün senin statusyňa o ne men var, näme diýäňse? O näme? Türk näme beren diýäň, bir zaty beren diýäň. Olaryňa bir köpük bolýar. Sığınma. Sığınmaňam. Ýewropa gidip, Şwýçarya gidip näme berjek diýen. Onuňa bir köpük bolýar. Sen nirden çykkan, sen näde çykkan? Şoň kellemişler o. Pasportuň elinde ýok seniň. Ýok sen elin pasportunda eli. Şu gurrun hemme ýerde bar. Pasportunu özü elimine aldırtırdı. Konsolosluğu aldı elinden. Geçeni uçtular zaten tayağı ettirme. Geçenin mi şu ne tayağı iptal uçup demeden de şu anda pasportu elinden gitti. Öz ağzı bana öz ifirde öz ayttı. Yine bir iki sanasın pasportu yok şunun içinde. Yok belki ben o pasportun üstünden pul kazanarsın, burada edecek olursun, bizde dursun diyen olaymasın. Yo men uncasını bilmiyorum da men o taraflara geçemem men hala o taraflara geçmeyen men o tarafına işim yok. Hani dedim şu konsolosluğu alan oğlan kim şu? Adı? Doğru. Kim? Konsolosluğu alan adam var ya elinde pasportunu. Uçma açık uğranlar var ya konsolosluğu kim şu? Ben düşünüyorum o konsolosluğu kim urupdur? O Farkat durdu işte. Farkat urdu da etti. Bular urdu ya. Kaskarına çıkıp konsol işgarı. Konsolluğun işgarları hiç kim urunu senin bundan yanmaş mı? Yo, inde şu adını şu olanın urdup çıkardı ya. Bir kargoçu bir yerini çıkardılar. Yo, men en son yakından çıkardım. Suratdan çıkarttılar ya. Men seredim ok bilemem o zatlara wagtymam yok, Şu adını çıkışım. Adı yazsanız gowbura şu konsolosluğun adını yazınla şu oğlanın. Şadan haýyş. Ana şu ne bile mana şu prezidentin yani kakasyna girmişler Farkat. Efir berdi. Menem konsolosluğa İstanbul'a konsolosluğa işe gaýtmandım. Meni kokkorsun. Merdan bir zaty. İkiniz bile girdin ha. Sen özüň etdiň ha agzyňdan. Efirde interview berdiň ha. Muňa sen bulan öz gepini özü jogap beripdi. Bize diýmen diýe o Medinski nemede o taýda da hiç ýyly urulan nemesi ýok diýär. Ýenjilen bir ezilen, düzülen, döwlen ýeri ýok diýip ýazyldy dura. Men ekranda görkezdim şol nemeni. Sen bir ekspertiziň nemesini, hatyny. Mesela bulan öz interwiwsuna gara öz interwiw berdi. Döwlen adam olar ýalyp gezip berermi? Gapyrgas döwlen demal bilmeýär. Türmede bir oturanlar aýdýar. Bu diýip ýöne şeýle diýip taýak baklaşka diýsen saýrap dur diýär. O zatlar urmaga gerek ýok. Bu şolar ýalyp nädece oglandy diýär.
Şoň üçin gowy görýärler many. Nime açık gepim de döldärinde bir daýdyn. Şu merdan men bile ön kupur mana şu sapam nämeni o ýanyna giyipdir. Berdi Muhammed ýany giyipdir. Özü aýtdy interview berende. Ama bundan geçen ay berdi. Geçen ahirine berdi, interview berdi. Men de Kurban kul Berdi Muhammed ýanyna girdim diye mana şu konsulsluğa işe gaýtmadım konsulsluğa diye İstanbul etsi. Öz ağzına öz diýdi. Merdan bile girem musun? Merdanam öz ziyomun. Merdan Mustakow. İkisi bile giripdir. Kimin ýanyna bile giripdir? Prezidentin ýanyna giripdirler. Sen anan ýaňmyşyň prezidentine? Indi men asere dinle sen. Muny dinle sen. Buroň kino näme skaskasyny aýtpajak bolan skaska tuzuşyny. Kirdim diye meni kokkur diye söküp diye. Bu kaldı bu konsolosluğu işe gaýtdy diye. İstanbul'a. Öz ağzını öz diýdi şu gepdi. YouTube'undan du. Endi sen de merdan seni pasportunu aldı. Sen ön merdanla görüşdün. Öz oğdoşun, öz ele waplyň. Endi sen halka aldap bolsunmy? Ya özüňi şunu akıllı hasap edýänmi? Men pasportum ýok dip. Bu taraf sen özüňi diktatura işläp dursun ýandy. Halka aldap dursun. Menin pasportum ýok, pasportum aldy diýen. Özüňem näme Şwitsarya gidip barýan. Tiz ýakynda men gidýän Şwitsarya diýen. Tiz ýakynda diýen. Näde gidýän de pasportuň ýok elinde. Merdan Mustakow eliňe çykaryp berýär gitjek wagtyň. Al Farhat dur diýip al gitdi sana çykaryp berýär mende. Ne bulara seredin oyunlaryny. Bulan oyunu seredinde. Kaysar bir mantıklyndy. Bir mantıklı gurlanam. Mantıklı gurlanam. Şu medar şirket bir zat oňurup berer näme? Olar ökde var ýazatlary. Men sana aýdyn, şu Şwitsarya giden zamanı Şwetsiýa diýen bolaýmasyn? Şwitsarya bir ýere gitjek diýýär. Bu günde her ýurda gidiyor bu. Status bermana. Olar şol Şwetsiýada biri çağırýarmy näme? Nuruşka da şo çakylyk bilen gidýär soňondan ol bir naçaryň öýünde bolup sad edip adamsy bilen içýär. Soňondan gowy ikisi içip zıpyp bolanlardan soň bu Nuruşka bir tarap başlaýar, asylyp başlaýar näme? Aýalyny. Onuň öýüden hok görýär. Şol ýaly gurrunmy? Nuruşkan bir nemesi bardy. İl içindäki bir nemesi bardy. Şypykmy bir zat şol ýaly kliçkasy, lakamy. Vallahi da ýadyma düşeni aýtdylar. Ondan sonra özler şu gurrunu idi, şundan gurrunu etdi, zaýtdy. Onu diýdim, bunu diýdi. Enden bulup bu gurrunu etdi. Mesela sen dumun bastım, men sizlerin dumuňuzy bastım, köpüňiz dumunu bastım men. Men efirde gemide ýük aýtdym men. Onu sattım 74 tondup. Onu çıkarıp aýtdym, ucunu berip aýtdym. Soňunda Amerikaga çykdy, Amerikadan çykdy soňda 3 günden soň. Aslında 3 günden soň Amerika çıkan tutuldu, lekin aslında Türkiýe gelene kan wagt bolandy şonda. Aýtman ýorandym, gel aýdyn şonandym çıkarıp aýtdym. İkinci dumuňyz, iň uly dumuňyzy bastym, iň akyp duran, deňizden akyp duran dumuňyzy bastym, Ýewropa puluňyzy geçip duran pullary. Uly bastym dumuny. Agyr deýdimi bular? Agyr deýgendir da. Maňa birden asyldyňyz, birden topuldyňyz. Ýok ýerde hiç. Size men hiç diýmedim men. Biriň adyny tutup aýtdymmy? Onda da näli? Hamala halkyň öňünde biri bilen düşman ýaly, biri bilen oňuşmaýan bolýan adamlar birleşdi. Hemmeti birleşip hüjüme geçdi. Gatdy gen.
Gatdyken bular hiç paýlaşylmaýandylar. Ady, awraý, statuslary, kurtoýluklary, zatlar biri-biri bilen paýlaşylmaýandy. Halkara guramalarda biri-birini şikayet edip, birden bular birleşäýdi, howtugul. Men burada götünü açtım. Yokorkylan götünü açtım. Aslı diktatura karşıydınız asler. Diktatura karşıydınız sizler. Karşı ol çıkıwdysyňyz. Men yokorkylan pul geçirişini halkyň pulunu geçirip duran yer pulunu halkyň pulunu men geçirmesler edip men kömek etdim. Açıp berdim götünü. Şu pula yurttaşyna çıkmasın dip. Yarın bugün yugurdu elimize alan vaxtımızda diktatörü almaşamakta şu pulu yer Türkmenistan'da kalsın deyip ben ayttım zady. Aslerine burasılar tersine gelen aslerinki. Diktatora karşı diktatora kömek etip dururken Avrupa pullarını çıkarıp. Farhat sen. Şoňa ağır değdimi? Ağır değgen bolsa aýdaýmany bırakız. Risk. Bizlere näme etme, şuna iş etdiz. Bizlerini Avropa'nın akımımız yapma desen yapmardım, degmerdim. Prosak men bilip koysam bolýardy maňa. Onu pram aýsaňyz bolmaý maňa. Sebäbi asly doňuz adam, doňuz bolsa doňuz bol ülke diýär. Doňuz adam näme? Haram zat ýiýär. Inde bagışdan ýyzy halkym doňuz öz bokuny ýiýär. Sizler haram pul ýiýipsiňiz. Haram pul ýiýen. Sebäbi aslında ganyňda haram pul bolsa, haramçylyk bolsa, zendiňden, düýbünden asy ýedi arkan hasapyň ýedi arkan haram pul ýiýip iň soňunda senem şu gasary giýdin. Senem şo ýedin sen. Ýedin. Sen ganyňa akypdy. Haramçylyk. Bilemok seni, men düşünemok men sana. Göni gelip doňuz ýany gelip tistene uruşyna urdyň maňa. Sebäp agyr diýdi sana. Kalkyň näçe boşuldy? Şonu aýtsana sen halka çykyp. Näçe ýyl hakim bolup oturdy? Näçe ýyl? Oturan aýtsana näçe ýyl hakim oturdy? Halkyň näçe paralarına apyrdy? Men bilýän şu sen hakimden üstünden düşýäň-de sen bilýän dogry aýtýaň. Hakimden üstünden düşýäň. Sen başyndan geçdi kakyn. Şonça halkdan pul alıp üýe getirýärdi şu pullary. Halky ezip nalog basyp üýe getirýärdi şu pullary. Sen uzatdan gördün kakyn ýan. Senin kakyn güýçler et bilmeýär. Sen kakyn edenlerini bilýän. Şu wagt hakimlere tepki kursun şu wagt. Öň kakyn etdi şu işleri öň. Indi sen kakyn et bileni, kakyn et bilmeýän şu işleri indi sen näme etip dursun? Sen bir kreslo otursun, ýine mi ýersin? Öňe mi ýedin? Oturdun kresloda otur ýedin. Çürüttün. Çuran soň özüňe çürdün soňunda. Düşdün? Soň sen kaýsy kellemle gurulap dursun, hakimlere söýüp dursun. Başyny kakyndan başla. Kakyn hakim bolup oturdun. Näçe ýyl? Kakyňy sökseň bilmem. Kaky sen edjing plan edin. Kaky sen edjing plan edin. Baba senem yatan görüňe plan edin sökseň babaňa. Babaňla başynda egdi. Babaň egdi senin başynda. Boýnek bar diktatura elip. Kakyňa melipdi. Eňilip bardy. Kakyň doganam şu wagt etipdi. Indi siziň wagt olar näme bilen meşgullanýar? Gystama olara men gelýän. Asasy ýoş doldy. Hemmesin birden aýtsak bolar, bular soň o gerek bolsa riskler gerek bolsa risk ana şuna ogurlyk etdi, muna ogurlyk etdi çykarar. Bir meni bir ministrem etip çykararlar bular meni. Men ministrem çykararlar. O geçen gedek efirine etdi ya, jatan Hram Ummanov diye şonuňda ýan ýurdun sen diye.
Men jatan kıran umman falan yurmuşum. Öyle ağzıma der efirde. Men jatan umman falan yandı yürüyen adam yürüyen olsam men seni var ha Şu wagt ýüri oturendin. otururdyňmy şey diýdini? Sen men maňa gelip men iki iplep we tohumum bilen 7 arkaň bilen iki iplep maňa gelip salam bergidirsiň. Elim op giderdiň. Düşdüňmü? Samsyk bir pikirlerini gurlany. Jatan umman falan kim o bilen he bilen bilet. Prezidentin yegenleri ve jatan umman falan girecek olsa korkup girer. Şu wagt prezident yegenler girecek olsa korkup girer. Şu özü prezident özü girecek olsa korkup girer. Pikirlenip korkup girer. Indi näme nalog basacak boladip korkup girer, pikirlenip girer. Dalboy yok bilet. Bir pikirlen o diýen gepiňi. Sögünme. Ya sögünç tatlar bu. Tu dalboy tupoy diýmek o. Aýdan adam sögünýär da ýyzyndan sögünme diýen. Sögünç seni hakly bolsaň hakly ýagdaýa düşürýär. Sögünme. Şu kanalla sögünme nirde sögünme. A o maňa ejeň badyň sögüp tura. Men ejeň taýda sögsen, bärde sögünme. Bu kanalla sögünme. Bugün yazdyma. Kakaňy, babaňy, kakaň doğanyny eden oğurluk kuran aýtsaňa halka çykypdym. Kakaň näçe basyp durdy? Aýtsaňa şonu halka çykyp ýazdym komentar arasynda. Jogap berip bilmedi. Ona berilen buyruk tawşyryk ol däle. Ol öňe berilýän diktawaýt edilýän tawşyrykdan buyrukdan başga hiç zat edilmedi. Sebebi ne bileyim matematik. Aslında neme var? Kandan damp duran oğurluk, göýrüpçilik, bahillik bolsa ana şuna adamlar Türkmenistan şu 30 ýyl derecesine getirdiler. Oňa asyldyra. Men bir hiç telemen bir. Prostak men çyky efire çykdym gurulýan men. Aýdýan hakykatlar aýtýan başyndan geçen oňumdan geçip duran şu wagt maňa gelip duran habarlary, maňa gelen fakt gurulnary, kagyzlara, fleshkada uradýarlar. Şolar maňa aýtypdym men. Halk duýsun, bilsin. Men sizlere kömek etipdim. Biliňler şonu izarlaň diýen. Motorem mizalma açyk gurun aýtyp aýtsam hakym ba? Aýtmaýan men şolary. Uýjunu tuturamen, uýjunu tutup aýtypdym sizlere. Hey sizlerim çykýanyz var edýäňiz. Orsun guruzu küçükýän itiň ýanagy. Sebebi utay sizleriňem eliňiz çykýa bilýän utayda. Sizleriňem eliňiz ba udaşyň arasynda. Ondan korkýanyz. Çaltyraşy risk az ýymaly, çaltyra risk ýok edeli, çaltyra risk näme edeli diýen. O meni öldürdün, ýok etdiň, o näme peýda tapdyň? Meni öldürdün, ýok etdiň men. Näme peýda tapdyň? Men şu Ýewropada, ana dün akşam geldim. Ýewropa diýäňiz dony falan. Tumu da var. Men aýtma diýen o neneden diýip. Ýewropa ýok doýda Ýewropa diýerler. Ýewropa näme peýdasy bar ya şu? Gördüm bir kar ýapdy, bir soğuk ýerken. Var. Türkiýeden bar eken. Türkiýe gowurken sıjak ýerken Türkiýe. Imitlerine uğraşdyňmy? Imitine aýtmasyna ma şonu. Sukoy payokda aşkazanam ağırdı meni. Karnı doýýar, ne aç kaly, ne tutar ne suda bolupdy. Boş be ya, gel koy, gurulma şonu. Tagam şu wagt inanmıyorum şu wagt var. Mana şu wagt özüm ayby ýýer men. Ayby ýypdym. Sukoy payokla, bir aybysyny ýypdym, aýmasam daş ýanatken bir ýumşagam däl, tagam tasiri ýok aýbasyndaram. Bilýän sizler düşünýän, janyňyz ýanýa. Sizler promo edip alyp bilmeýäňiz. Promo sizler içeriden alyp bilýäňiz, konkretny güýçli informasiýalary. Alyp bilmeýäňiz. Sizler uzakda mende bar. Sizler näme üçin? Sizler güýçli informasiýa alsaňyz, özüňkilerem eli çykýar otada, özüňkilerini aýagy eli çykypdy. Menden uzak durunlar. Näçe maňa degendiňiz, näçe şunça degensiň, şunça men sizler beter etip başlaýan. Sebebi men etsem ereden soňda o status bermäge diýseňiz men, status bermäge diýsem näme tatyl, näme gitseň gidingler. Nire gitseňiz gidingler. Ömrümde değil.
Usum kuruglan nol bolup durursaňyz Xitayda. Sen näme üçin? Sizin delilleриňiz men delilimde hissat del o. Meniň delil faktlarym mende kagyzyňyz sizin hissat del o. Silenkini açsa men delilim desem silen özüňizi çöplenirsiň urda. Silen elleriňiz bar, silenkileriň elleri bar, sizleriň adamlaryňyzy. Utyra ýokarda. Baykuş gıyanak otyra. Birdel 4-5 sanysy bar. Gaýsyny asyljaňyz, gaýsyny ýany sygynjaňyz bileňiz oşubat. Gaýsy köp näme ederkendik. Gaýsy bizlere konkret kömek biler aňara barsak diýip düşünýäňizmi? Hiç gaýsam kömek etmeýär. Men sizlere aýdyn. Olar özleri üçin işläpdi. Sizler bärde olaryň iti bolup ötýärsiňiz. Olaryň iti bolup ötýärsiňiz. Şoňa düşünäňiz ok. Onu atdurýa, ola alma Kristosyny alýar. Sizler ortada näme bolan fik görüne, näme boş galýarsyňyz. Peçete kagyzyanyk. Eýson oğlun diýip bundan soňra. Şoňa düşünäňiz ok. Biraz kelleňiz açyň, gözüňiz açyňlar. Hiç kim size iýe çykmaýar. İş biten soňra sizler ýok ede, iş bitmesem ýok ede sizlere. Mesela aýdyn sizlere. Şo bolýaňyz. Birden o 10-njy etaja çykyp gitjek bolmaňlar. Biraz gözüňiz açyň, kelleňiz açyň. Kime degmäsin degiňler. Maňa degilmeňler. Näçe degiňsiň, şoň çepsiler özüňize näme diýäňiz? Minusy gidýäňiz, maňa delil berip dursyňyz özüňize. Özüňiz delil berýäňiz maňa. Iň soňky aýdyn. Maňa deýinmeň. Kimni algy bergiňiz barmy? Şonu algy alyňlar. Gaýsy ýokarky adamyňyz aýtdymy, buyruk beremse, gidin şo buyrugy özüň çykdy, özüň aýtdyňlar. Şo ýokarky adamyňyz gelsin maňa. Ser maňa jüýje. Küçücük bir jüýje jagaz, jiv sizler. Orsa diýär, saptak diýdi anşyna. Saplak. Ya saplyonik misler. Gaýsyny aýtsam sizlere dogry gelişe bilmedim. Özüňiz seçersiňiz. İkisinden birisini. Maňa ýokarky oturaryňyz gerek maňa. Pramaçykny aýtdy maňa ýokarky oturaryňyz. Maňa şu delili ber maňa, şu kagys delilini ber maňa diýip aýtsyn çykdy. Ana Doýat Baýkan efirine girsin, goşulsun. Doýat Baýkan alar şu adamy. Dogrymy? Alarsın diými sen? Gelsin, ana çyksın. Ana efire girsin, sorasın. Şu delilde Doýat Baýkandan berer şu delilde. Parama gelip sorasın. Menden sorasın, menden Doýat Baýkandan eşitýär şuýdy. Sizler gelmeň maňa. Sizler maňa kiçilik edesiňiz. Sebäbi küçük bir spiçki şop ýaran görmeýän sizlere. Özüňiz iki gepden bir eýjiň, beçiň, atjyň, beçiň. Sen ýa buna näme diýip dursun sen o? Sen öz gepiň, öz söýgüp duran zadyň duruşuny statya. Statya sen. U bir. Sen türkmen halkyň özüni askar bir etip gurlap dursun. 2. Bilýärmi şonu? Geçen gece efiriňizde marruktu söktüňiz. Eýjiň bajiňa agzyndan düşürme söýýäňiz. O eýjiň bajiň ahyryn durup bileňiz oksoň. Sen durup bilmeýäň. Sebäbi ýaman kellele ogluny adamlar kem berdi. Eňi saňa gelip duran informasiýany köpüsi kimden alyp dursun bilýärmi şonu? Menen bir kişiden akauntlarym bar, ona ýapan gönderip dursun saňa. Akauntlarymdan. Akauntlarymdan gönderip durun. Mesela yalan informasiýa berdim, informasiýa berdim. 5 tane informasiýa berdim başga akauntdan girip sana. Sen çıkarıp aýtdyň ha. Mesela şonu diýmedim men çıkıp. Şuna akaunt berdim sana, yalan akaunt berdim dip. Hasem akauntlaryny bilmeýän. Alyp durursun akauntunda halkan yalan maglumat sen. Düşdün? Şoňky mardan gelen akauntny näme etdiň? Çıkardyň. Kimden aldyň?
Näçe günüň aldyň sen şu account'ty? Bundan 4 günüň aldyň ha account'ty. Account'tan geldi. Şu account'ta menikidir. Mardan gelen sana şu efir berdiň ya. Yalan o. O mariňam ikinji el bazary o. İkinci eşik satylýan. Düşdüňmi? Çıkar gurleýän var gurleýän. Sen mariň sen gorkadan bazaryny gördüň, aňar bazary ba. O opuşdy bor aňary. Däli. Opuşdy bordy utaýy. Yalanda men yalanda informasiýa berip toýlar. Opuşdy borun içinde duran zat nämelere gizliň satylyp duran ikinji el eşikler var ya, ministrle degmesin dip. Şonu suratyny çykardy, uğradyldy account ýazylyp. Hala. Yalan informasiýa berildi. Men berdim şonu. Şeýle ýolda tupoy gelişlenmek. Ha ertem jaň edersin. Bir helem alarsan, bir helem jaňlaşar bilen. O helem sana jaňlaşyp gurlaşar bilen. Arqym bu. Düşdüň? Jaňa şu hele, saň urdan hele bar. Jaňa çoňa. Jaňa gurlaşar bilen. Bermen ge aýtman, gepem aýdarsan, gowa gep aýdarsan. Söýüp zat goýmaýa. Kakaň aýaldy ona gelýin men. Mercedes nidir aldy kakaň aýaldy ona? Kızıl Mercedes. Koyna model. On sattı. On sattı orada mı? On sattı, son Toyota aldı. Toyota Yaris aldı. Yaris sattı. Ne mi aldı şu an? Boş kaldı. İsatsız kaldı. Son birisinin adını koyan maşini sürüp da Joran maşin dip. Jorasın ki o. Ova jorasın ki. Ola bözün ki paltı kemri. Düştün mü? Men hemen at bilýän. Ýükler näme diýes? Farhat ýükler. Daýjaň kakaň aýal doganyň üstüne uradylar. Ýükler näme diýles? Näde uradylypdy? Men sana aýdyn, uýjun berýän mesela. Prosta uýjun aýtyp gitýän. Babaň tarapy 90 jyl etkiden atlaryny aýdyn sana. 90 jylki. Mesela 2009 aýtdym. 9 näde? Mesela tam net habar bermeýän mesela. 90 jyl eden zatlar aýtdyr babaňa. Safarmat orada boýnegen wagtlary. Düşdüň? Bir sen normal bir talk oglansan bir duran bir çurban keliň sen bir kellesiz oglan keliň sen bir. Ni resurslara gitip dursun ya. Koyun surusýany bolup. O sen bir taýagy ýemakda näl çumudyň bilen 100 geçpiňe seresine 10 100 geçpiňe. Geçinlikke, yürüşüňe, buňk yürüşüňe seret. Haram pul ýyp, adamlardan pul alyp ýyp alda pul alyp. Maňa diýsiň 30 milyon bersiň, gorama aldyrjak diýiň, son 12 milyon düşdiň. Näçe kişiňkini etdiň sen şuna? Näçe kişilenkini? Näçe kişiňkini etdiň şuna? Iş etdiň sen. Aýtsana maňa. Boynuň bilen öküzüň boyundan boyunma kesipdir. Çis soýaraýan gopsun. Indi sen soýjaklar belli eken. Böyle semertir soýandyrlar bizinkiler. Öňkü taýagy günü Sorasam mümkinmi? Soram. Şatlyk geňermi şu yeňermi? İkisi bir bok. Şatlyk bundan güçlü ekin. Şeýlemi? Şatlyk kelleli. O kimle şaşk oynamasın bilýär. O şatlyk ýyrty haltaýanak. Hiç kim göwne degmiýär. Göwne degsem tükürep ýalaýarym tatlyk. Metaňa tükürep ýalaýarym. Ýalap ýetişýär. Ne bu? Ýalap ýetişmeýär. Kimi degmesini bilmeýär.
Şartlyk bile kime degmesine, kime näme etme, atak etmesin bilýär. Şartlyk ýeňe. Şartlyk näme çagara? Şartlyk kazyol ýerler. TikTok'una seret, näçe min abonenti bar. Nämesine YouTube'una seret, näçe min adam bar, abonet bar. Instagram'una seret, näçe min adam bar Instagram'da. Facebook'una seret, näçe min adam bar. Adamlar kene onun. Şartlyk uje munyň ýanynda bu hiç kim. Şartlyk çinin etse var şartlyk. Monu 2 gün içinde kanser wagt etdik. 2 gün içinde kanser wagt et saltyk taşlaýar. 2 gün içinde. Näme üçin eden o bulary ulandy, oýnady, bulan öz arasyndaky chatlarda oturup Yok. O materiallarda atlar nemetdi. Şoň üstü ona mı açıp berdi? Yok. Şoň arkasından şo ýan kaýdanyň şo kontrazvettikadaky, elidäki tokumyndan dadyndan gorkýan bolmaz. Ana şondan ona paka şartlyga degme, paka degme. Şu zatlar aýdy bilen o. Sana aýtdyna, şartlyga ýokary onun şartlygyň buýrugy bar. Uladan ýokary. Paka degme sen diýip durlar ona. Menin pikirim boýunça, menin düşünjem boýunça. Degme. Ondan soň optumy ýygyr, kellämiz artmaz. Goja semersili diýär. Risk sen tejribene salgılanmaz yani. Bular şunça wagtlap bile işleşip burdan nädip bular ýaly boldy. Itte pişik ýaly boldylar bular. Olar şu wagtda senden bile işleşdiler bular. Sebäbi itten pişik boldylar. Sebäbi Germanca bolýa diýip gurrunma. Dogrymy şol? Yo, men uteme girmeýän. U tarapdan degmeýän, girmesen üçin u taraplar oje saňa köçe gurrun bolýar o gurrunlar. O köçe gurrun men saňa diýin. Onu boş be. Men saňa aýtdyna. Gowy semertirler, optumy keserler birden keserler. Onun hiç näme kıstan oturma. Men sana gara şu aýtdyna. Geçeni çykdym şöyle näme konsoloslugy taýygyp zaýtip gurdular ha. Bulaşıp yurdular. Näme oğlandı 100 geçini gördün mü şunu? Bir gör geçenlik efirini, şu wagt efirini deňleşdir. Ýakyny getir. Geçin näle ýürendi? Näle eşiklerge ýürendi? 100 geçimi näeldi? Saçy näeldi? Saçy aýda bir gide ýuňulsa ýuwurdy, ýoksa ýumurtan saçy ýagly kir bolup ýürendi. Ýaldyrap kir ýagy bildirip durdy. Garaňkyda ýaldyrap durdy kir, ýagy kirsi. Şu wagt näle? Sebäbi dola adam birat gurlanmakda, birat özüni aýna seredýär. Zoro men şundan gündüm, şuna ýaşaýardym, 100 keşinden şuna bolup dundup. Sebäbi doňuz diýene doňuz bular. Oňa näme gosyp durlar. Sebäbi o ýe soňda çykaran wagtym kıpramykışkayna soň şu kıpramykışky özüne çaldyn soň. Özüne çalan wagtym agyr gelýär soň. Agyr gelýär. Mesalan aýdyn. Bular seni soýýarlar. Bular tupoy. Bir çykdylar, guruladylar, var guruladylar. Sen özüň diýdiň maňa paddeşket agamyzyň men akkauntymy güçlendirin. Men pul işleýin biraz, men sana kömek etjek. 3'e paylaşa sat diýip aýtdyň maňa. Ýalanmy? Sen näme sen maňa ýazgylan görkezde maňa gara, bolmadyk meniň ýazgym del o. Meniň imamam ýok ikinjiden. O 2. Üçüncüden men aýdyn. Sen näme aýdyn? Men owa riskde men birinji gede 30 milyon pul soradym şu zat üçin, soň 12 milyon pul soradym şu zat üçin. Näme üçin çykyp aýdan ok şu zatlar sen? Näme üçin çykyp aýdan ok? Erkek sen, fakkurun gurlaýan, hakykat gurlaýan sen. Gurlasa şonu.
Sen oturup ministrlere, hakimlere yapışın sen, hakimlere söylegen. Ona söylegen, ona söylegen. Kakaňam wagtynda etjegini alda, başynyň kakyndan başlar sen. Kakyn dogana başlar. Kakyn aýal dogana ba. Böyle babaň ýatany ýakty bolsun babaň. O öldü gittir. Ha? Babaňa diýilme, böyle babaňam etjegdi. Aslında babaňdan başlamaly. Babaň eden işlerini aýtman sen. Näme aýdýaň ok? Aýtsana şolary halka çykyp bilsin. Sen hakykatda bolan sen. Hakykati kurulman gowy göreň sen. Sebebi sende näme ýok? Hamilyon da. Daşy hamilyon çan bolup bilmeýän sen daşy. Hamilyon çan bolup bilmeýän. Hamilyon ütkäp dese ütkäp bilmeýän sen. Ütkäp sen näme? Ana şartly hamilyon. Şartly çiste hamilyon. Ütkämany gowy bilýär. Sekundda, minut, sekunddan geç gidiyor. Sekunddan yalan oynayan hamilyonçulukta. Asılma bana. Kim asılsın asıl? Git uzaktan asılma, asılma. Sen asılma bana, senin bir sana buyruk veren adamın şol özü gelsin bana, gelsin. Pramoy gelsin. Sana veren buyruk veren adamın özü pramoy gelsin. Farkat. İne buraya den. Sen bana kiçisin bana hamda. Gönlüne degesim gelmeye diyen özün dile alıp bursun binden. Dile alıp bursun. Böyle hili olma. Ne çıkıda etkili bana değil mi? Ki uğra diyen mi? Yok orta ki sana buyruk veren adam özü gelsin pramoy bana. Pramoy gelsin. Gelsin bana pramoy. Sen o olmuyor. Sen özün kellen işten okmuş zatlara. Sen aydın ama ben diyen Utay'da işledim, Butay'da işledim, onda işledim diyen. Sebebi işten yerin belli senin neydi işlerini. Neydi kime kulluk etip dursun şu vatan belli senin. Fakkurun. Menden uzak dur. İnsan güzel edin. Menkiler sana deyine vakti sen kellen işleme kalır. Neyden bana gelip deydiler. Kimler bulurtup kellen işlemez son. Menkile deyene vakti. Çıtın? Sen kim arkanda olaysın? Menkile degense elbet degenler. Çıtın? Menen kuda aşkı şu vadi Avrupa'da men. Arkin men. Men Türkiye'den nememem yok. Alakamam yok. Hele Avrupa'da. Gelin gelip bilýäňiz gelsin gelin. Geliniz kapym açyk. Geliniz kapym açyk gelin Avrupa'ya. Ne adresine merýän bolmaly risk. Ber adresim. Yo, gerek kel bolletmi. Yo doğrusu aýtyn da. Yo özlerçinde heli gurnet bolata vek. Farkat biler bollan. Bir hava değil, Elias yedumundumuz var. Böyle farka sana son kez gaýtjak sana. Iň son kez gaýtjan sana. Maňa degilme. Meni uzak dur. Bolmasa onda öýle gal. Oňuma alaryn barman ýere bararyn. Gitmeýärem giderin. Ýok korky sen üstün duran adamlar bilen bile bulaşdyryn. Hakykat bulaşdyryn. Faktlaryň bilen bulaşdyryn men. Soň sen statusyň kalmaz, statusyň kalmaz, hiç edin kalmaz. Men ederim işte. Boş ve gel yaşa olan düşünür, son gelip düşünür. Prosa yaşa birsin gepine gitip näme sesini çıkarmawtyn, birsin gazyna gitip sesini çıkarmawtyn. Sen bu geçişine geçsin, öz başyň özüň yakarsın. Sen ýokartkylarga özüň alıp çykyp kaçar dekin seni ortada kalarsın. Düşünüz? O sen yanındakilerim boş yanıp gider oğlunlara senin yüzünde. Uzak dur menden. Düştün? En son kez düzdürüşüm sana. Böyle de onda. Sadece o risk önümüzde okurdun. Mikrofonu olur. Şun riskin haýyş boýunça
yeni gün efiri açtık ve gün efirde risk size yine diktatorluk bilen dürlü görnüşde, dürlü yerde yoruğun aşağına girýän öňkü soňky çinownikliň sokuşluklarının üstünün açılıp barýaka şondan huwatyr edip bu oýnatgylary bizim üstümize kuş gürýänlere, propaganda onlara täze jogaplar ödürledi. Şol rogatyň önüne bu şaýkan Türkiýe Ýewropa arasynda adam sewdasyny amala aşyrýan biznes planlar gurnaýan ýerine minha görüp dursunuz. Hökümetiň adamlary bilen bular aktivistlik biznes oýnady. Yenidem oýnajak bolýar. Ýöne hekece zady pikir edýäňiz hemme zat bir tarafa. Näme üçin halk ananyň gollany şunça wagtdan beri gollayanlara hökümetiň adamlary, hökümetiň arkasyndan, rejimiň arkasyndan halkara biznes edýänler, konsulxana bilen işleşýänler medar gyzylanmaýan. Köp zatlar bar. Ýöne bizim üçin uşak zatlar. Men bu gurulmaň içine giresim geleni. Häzir uzak görýär, iş saparyna gidýän, daklatlam, çykyşlam, zatlamma institutlarda, strategiýa institutlaryna, halkara guramalarda, awtoritet syýasatçylar zatlar bolarlar. Men diňe motivasiýam şutaý. Galanat men gyzyklanýan. Bulan elinden bir zat gelýän bolsa, o ilki YouTube'a çykyp başladylar. Şowat bolardy. Şowat ederdi bular. Bulan diňe pikpak bol oýnatgylar oýnaýa biraz jygan bulara süýjü köke bolarlar. $50 näçe tany aktivistin maglumatyny satyp goýan adam şatlyk. Innem şatlyk we şatlyň adamlary bilen biz bir hatarda goýup ine bilen argumentçi bir şey dip nemet görkezjek bolýar. Oho, biz kim bolar? Kim kimin tarapyndadyr belli. Down. Geçti bolsunlar var, değerliler. Akıl hastanasını size köp. Onun hayvat atan bolýar. Gara çağalan önüne eýder, çağa naçar diýmen, eýle, beýle. O statýalan köpeldi ber. Arazoglan türkmen rejim oýnatgylary gowy oýnaýar. Ýörüte köpçüligiň anamyna girmek üçin söwmäge doly ruhsat berilen. Hojaýyna gowy örünjek bolup bolmajasyny bolýarlar küntürlerdi. Atı doğru. Şuň kefir şundan barat mehriman doganlar. Yine yola çıkmazdan öň size bir efir taýarlajak bolýar, sany göreli, käbir maglumatlar gelmeli. Gelenler hem tasdikladylmaly bir näçe ýerden. Bizde suwutnama köp, bizde material köp. Habarçy bolan üçin, jurnalist bolan üçin, ondan naşaryna halk göreşe dowam etdi. İnternetdäki diňe taraplan öz propagandasy. Informasiýon göreşindäki her kimin öz edýän işi. Biz hemişe halkyň, hakykatyň, hakyň, halallygyň, dogruçylygyň tarapyndan bolan. Hiç wagt hiç kimi ýaktyrmadyk. Ne Azatlyk radiosunda, ne öňünde, ne soňunda hiç wagt. Hudaýa şükür. Kemçiligini tap bilmediler. Tapan bolsalar bir wagt bolar bar. Oho. Olaryň eline düşme. Ejide ganymylar. Şoň üçin şo ýaşuly, marly ýaşulyny Allah pulunu alyp ýyzyna isleýärem bolun üç urýarlar. Şo ýaly kablar. Şagal süresi. Şoň üçin Garajoglunyň şu nemesi tesiri bilen, kommentariýasy bilen şu efiri ştaýdy jemleýän. Şol samsyga ananyp informasiýa berýänler özüni ýakýanlar. Garany şu wagtda çelni saýgarmatyk bolsalar hak edenlerler, dowam etsinler diýe. Men nasýadaýda nefsim agyrýar. Nasýadagda olar ýalyky ankasy, aşyp, aňy, çaşy
bu hakikatlary çaşy görüp, dünýäni çaşy görüp, nädip olaň arasyna düşüp, olaň arasynda gürläp çykyş etýär. Men hayran Nastya'da tamada geçti bolsun mara. Aw, provatlar dogry ýolladym soň büdüredin o bir zat boldy. Mehriban doganlar, ýene-ki efir dostluklarynda içinde köp sag bolun. Türkmen Hereket Birleşen Türkmen Halk Frontu ýa-da başgaça aýdylanda Birleşen Türkmen Oppozisiýa güýçleriniň informasiýon kanalynyň, Türkmenim kanalynyň işleri üstünlükli dowam edýär. Esasy edilýän iş. %99 göterip ekranyň öňünde. Şoň üçin bäri ýöne duýgudaşlyk, watandaşlaryň göňüni hoş bolsun, ruhuny götereli. Şondan bar. Şoň üçin hem zat aýdyp durmalar, riske hem zat açyk kurdy. Aw, şolar ýaly mehriban bollar. Näme diýär? Sen biziň ýazanymyzy oku erkek bolsaň. Erkeklikden başlady bu. Şo deme gelýänlerden bolmaly. Aýplaşma. Bular ýaly ilçilikdir bolýar. Ýene kefir duşlarynda içinde köp sag bolun. Ata-babalarymyzyň ýaşy dowa dilegleri, watandaşlarymyzyň biziň bilen göreşýän, gorlaýan, duýgudaşlyk bildirýän öýdüderli materialy berip duran watandaşlarymyzyň maglumat ilgini çekýän kynçylyklary bilen araşyk we rusy ýazyp Türkmenistanda ýagdaý nähili eýle beýle otaýda näme bolup hemmesini siz dürlü neşriýatlardan aňsatlyk bilen okap bilýän. Emme zady biz aýdyp oturmaga wagta metanok, ömrüm metanok. Aw, biziň etmeli öz syýasy işlerimiz bar. Öňümizde ýylyň proýektleri bar, taýýarlanmaly etmeli zatlar bar. Şoň üçin bu dekabr aýy proýektler hödürlenýän, tasdiklanýan, teredilýän aýy. Şoň üçin işler köp. Aýplaşman. Aw, men özüme degişli bolmaýan zatlar bilen hiçli gyzyklanamam, hiç adam demedimmi? Roza çykar, soň risk çıkarır ya yine öňde barjylardan ya ýöneköy watandaşlar çıkar. Mana efir açyp berdi da men käbir göreneşdenme şaýat olan zatlar maýtjak zat diýse. Bu hakyň kanaly, halkyň kanaly çıkar aýdar. Bolmasa men bu zatlar bilen edilhäzir meşgullanjakkan, meşgullanmaly adamlar yerler iýe meşgullanýar. Bularam olaň eline gitdigiçe köp tutaryk berýärler. Şoň üçin bulara da men sag bolsun aýdýar. Aw, ilimim bolmasa aýmym dowmasyn. Allah jandan goý, ilimden günümden aýlanaý. Köp sag bolun, taňra ýalkan. Eliniz, ýüzüňiz dert görmesin. Ýene-ki bir duşlaryny seni Allah ýarňyz bolsun. Risk sanadan ullakan taňra ýalkan, taňra görüşeli. Sağ ol, sağ ol.